Bir zatlar tutduňmy? Ha, sen-ä ýadawmaý dost. Ýa kelläň agyrýamy, bir keýp edibä gelipsiň sen. Öw, şu taýda balyk bolup-bolmajagyny bilip bolanokmy, a? Aý, ýebanuty. Däli wah görgüli wah wah wah. Sen nirä barýaň? Öýümize barýan ýebanutymaý sen nirädi? Näme üçin ýol ugry dursuň? Sen-ä kelläň araya gyzyl ýaşyl ýanýar göreňokmy ýa gözüň körmi? Ýa seň kelläň ýerinde dämi? Bu tegelekde göterip ýören zadyň näme? Sen däli öýdýän-ä. Kakyş däli o sen o. Gözüňem gyzarypdyr a däli sen o däli. Ýaşyl ýandy. Hany ha. Ýa gyzyl. Ýaşyl ýandy. Gyzyl ýandy. Gyzyl ýandy. Wah sen gawno diýsän nä sen poliseýskilere ştraf ýazdyrjak bolýaň a?